içinde, cennetin içinde deyipler. Ölmänsen giýýänlerdir diýir oladan. Ölü derre odam cennete giýýär diýipler. Şeýle bir bereketdir ha. Ýöne pirimiz izinläkin hukman etmeli diýipdir. 33 mertebe subhanallah, 33 mertebe elhamdülillah namazdan soň, 33 mertebe Allahu ekber, ya 34 mertebe. 10 mertebe la ilahe illallah, 10 mirlensin Muhammed Resulullah diýmeli. Peygamberimizin de mübarek adi geçip 10 mertebe salavat. Allahumme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem diýmeli. 100 mertebe estağfirullah diýmeli. Estağfirullah günahını dilemeklik, engremeklik. Haysi bir milletken tövbe etse, estağfirullah diýse, olara hiç vatam azap gelmer. Kur'an'da Hudaý Teala fermaş etýär. "Ve ma kana Allahu mu'azzibahum ve ente fihim ve hum yestağfirun." Hudaý Teala hiç vat o milletleri azaba tutmar diýär. Ya Resulullah sen olaryň arasynda bolsaň diýär. O olar da günäsini Hudaýdan dilap alyp durdylar, istiğfar etdiler diýär. Aramyzda peýgamber ýokny. Azabı goruyan zat näme bolýar? Tövbeden tövbe etmeklik, günäden näme çekilmek, estağfirullah diýmek dogalla. Bir adamdan estağfirullah kan aýtsa. Hazreti İmam Hasan Basri'ga ehl-i sünnetin baştaki olan büyük adamı Taliban Peygamberden sonra 80 yıl sonra dünyadan geçiyor. Hazreti İmam Hasan Basri'den soruyorlar. Ben diye günahımı dilecek diye, onunla istiğfar et diye. Yeni bir adam geliyor, başka bir yerden Hazreti İmam Hasan Basri benim yurdumda yakın ak diye. Estağfirullah diye. Yeni biri geliyor, bizim diye malımız, mülkümüz, ırskalımız iken ona ak diye, uğrup giden ak diye, estağfirullah diye. Biri geliyor, benim çağım yok, erkek olanım yok, evladım olanak, estağfirullah diye. Yeni biri geliyor, bizim demi kuyulamız, akarsuğulamız, çeşmelerimiz kuruydu, estağfirullah diye. Yeni biri geliyor, bizim ekeralamız olmadı, estağfirullah diye. On biri kula astıran, ey imam, ey Hasan Basri, 6 cüre soru geldi sana. Hemmesinin cevabı dinle bir zat bollu diye. Binadire bollu diye. Onu men özünden aydamak diye. Allah ait diye. Delilleşi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İstağfiru rabbekum. Hudaýyňyzdan siz günahını dilen diýdir Hudaý Teala. Delili. İnnehu kana gaffara. Günahını geçiyor. Yursilis semaa aleykum midrara. Kan yağıllar yağdır. İz bir. Yağdın yağıllar yağını. Bereket yağın yağdırar diýdir. Ve yumdidukum bi amwalin ve benin. Hudaý Teala mallar bilen, erkek oğullar bilen size kuvvet berer diýipdir. Ve yec'al lekum cennet. Sizin demi bağlaňyz, baksalanız ziraatın fatala köpeldir. Ve yec'al lekum enhara. Akarsuwlaňyz hemişe elmedam akyp durar diýipdir. Pes musulman doğan gowja bellemeli. Günah diýilen zat bir adama diýanlar, bütün halka diýan. Gelýän rahmatlaryň öwüne geçip duran bir günah Hudaý Teala şolaryň bir perde bolýandyr. Şu perdeni ayırmadan çüreyim, din estağfirullah etmeli. Elhamdülillah pirlemedin de. Desturi 100 mertebe 5 vakit namazın yine estağfirullah diýmeli. 5 vakit namazın yine 100 näçe bolýar? 500 mertebe. Yeni beýlek wagty estağfirullah diýmeli. Peygamberimiz de hadislerini kän getirýär. Sağ defteriňizde, gawa amal defteriňiziň içinde estağfirullah kän bolsun. Şu kän görünsin diýler. Şeytan yüzlerce hile hukka bilen gelýär, musulmanlary aldaya, adaştyrýar. Musulman dine bir mertebe ihlas bilen ibar Hudaý eden işinden men ökünýän neyse hemme eden işler aýrylýar. Aýrylma dursun ihlas bilen we tövbe etse diýe Kur'an'na yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Sol defterine yazılan günahlarını Hudaý Teala aýrakan sewabe urjak diýe goýja. Aradan aýrma dursun bedälini Hudaý Teala urýar. Pes musulman adam hemişe tövbe etmeli. Peygamberimiz mübarek hadisinde fermaş etdiýär. Hemme adam oğulların ayağı taýyandyr diye. İnki qawy ayakları taýyan adam derre tövbe eten izin tapýan ýerde. Hemmemiz günahkar. Gıybet bolsa ýen baraýar, töhmet bolsa baraýar, namerhem bolsa edaýar, biriniň hakkyny tejawüz edaýar, emme ýene Hudaýa garşy ýeşermeli dogalla, Hudaýa garşy ýeşermeli. Mudam ýykylymyzda sola garşy, çepe garşy ýykylmaly, diňe sağa garşy ýykylmaly diýen uğruna gitmeli. Bizim nefsimiz awarra, nefsimiz teleke bilen büýürýär. Kapdanan şeytan mı? Mudam biz çekipdu. Yüreğimiz gawzata düşýär. Nefsi şeytanla waswasa salýar. Mudam dine garşy geçenmeli dogalla. Onun ýoly dine tarikatdyr. Bäwetdin Acebehäddin Nakşbendi'nin ýoly tarikaty inşallah şonuň bilen biz işledip ahirki meselen şagirdleri şonuň silsilesinde tarikaty Nakşbendi ahirki ewliýady. Şeyh Osman Sirajettin Tahsilcanyň piri. Tahsilcan özüne pir diýmeýän, men diňe sohby diýe. Pirim Şeyh Osman Sirajettin diye. İnşallah şoňa ihlas etden bizem kol berdik şu wagt elhamdülillah. Onun desturlaryny işletip inşallah hem dünýämiz hem ahiretimiz abatyr dogallar. İnşallah. Namazdan sonra pes näme boldy? Ýa-ni tesbihat,
100 mertebe estağfirullah deyilmeli. Yine sonuna 20 mertebe ya hadi. Hadiden hidayet etken manasına ibar Hudaý nefsi şeytan benim düşmanımdır. Sen ödün hidayet etken, sen doğru yolu salgı berýän beni azırma, ağzına duçar etme deyip Hudaýdan yalvarma. İnki tesbihatın sonuna 10 mertebede Peygamber salavat. Yan kaydan zatımın hemmesini üyüşürden, evini yedin üyüşürden 7 minut medenine bolýar. 5 minut medenine bolýar. Hiç tatda. Pirimiz fermaş edir, bir adam 5 vakit namazını cemaat bilen okuysa. Bolmasa yeke huzur huşu bilen Hudaýy görýän ýaly bolsam Hudaýy kulluk etse diýipdir. İzinden tesbihatyna ise hem dini hem dünyası abad bolar, dogurlar diýipdir. Hudaý taala arkalyňda giňlik berer, bereket berer. Arsal giň bolun peýdasy ýok bereket içinde bolmasa. Az bolsun, bereket bolsun, canymyza aş bolsun, toýumyza yarasyn. İnşallah şeyse Hudaý taala bereketini berer. Hak Taala Kur'anyna getirýär. Ve men yettaqillaha yec'al lehu mahraja. Hayzy bir adam etmeli iş etse, kaçmalı işten kaçsa, yüreğini aralasa, Hudaý Taala dünýäniň kıyınlığından bir kafa açıp koyar şoňa diýipdir. Kafin aça kanyp kıyınçylykdan geçerýänek şoň kafa açar diýipdir. Ve yerzukhu min haythu la yahtasib. Güman etmeýän ýerden ısgal berer diýipdir. Men kefimde ya peygamberin ya uliýalaryň kefinde din Allah'ın kefi. Din Allah'ın kefi. İhlas bilen ýaşaşyň inşallah, dine ýaşaşyň. Dindar bolun inşallah. Hudaý Taala hem dinini hem dünýäde abad eder. Türkmen mesele uliýalymyz fermaş etdir. Namaz işi bitirer. İş namazı bitirer. Ay olişeden ay namazı nokuyan namazı bitirer doğalla. Sen namaz oky, dargan duran işler hem meçigi üýşer. Hemen namaz okuyma, üýşüp duran işler hem meçigi näme bolar dargar doğallar. İnşallah awwal kep ahir kep diňe namazdır musulman doğallar. İnşallah tarikatdan çürüm, yürügar salamadan çürümde 24 saatin devamında bir saat bir işlemeli, yarım saat rabıta turmak pirin bilen, pirimin ruhaniyeti, Badi-i Peygamber'in ruhaniyeti ve Allah'dan rahmet ve bereket Peygamber'in üstüne. On pirimin ruhaniyeti, on benim sol göğsümün ki varmak aşağına yürek ba, şoňa rahmetleri koyup durandır deyip oturmakla rabıta diye yarım saat. Onu taram yarım saati yürek Allah didirmen. Allah dilmil kepliye değil mi? Dilmil kendiliğe berakani her demmede yürek Allah didirmeli. Keplemani yürek Allah didirmeli. Bir de yarım saat. İnşallah bununla halk verdahun madır, ittifakun madır inşallah beyleki ahurlarını var tahsilcan şairleri onlardan yazgıt vardır inşallah yadan zatı var onu öğrenerdin inşallah. İhlas et, amel edin inşallah ihlasın murasır. Bir nesi doğallama diye ay biz diye namaz okuyacak diye tevfikimiz yok diye. Ay doğallan ağzımızda bir yer ağzımızda tutuyam ağzımızda ne metyer? Bariyar çörek yerse şeyler durmuyor dahi. Biz de Hudaýyň kulu boljak bolsa, Hudaýyň rahmeti bize geljek bolsa, bize bir ardy ilahi. Ilme öğreneyli, namaza varayli, cemaate varayli, yakşıyağa varayli. İnşallah şeyse Hudaýdan rahmet gelir. Dama göl bolar, hiç damada çöl bolar. İnşallah şeyse Hudaý uğruna kadam arsa inşallah yüreğimizde rahmet, yumşaklık gelir. Ayarlı oğullamızda hükmen, Türkmenin aňyrdan gelen däp desturlary bardyr. Musulmanlyk diýilen zat bar, saçlary köýgetmesle musulman dogul ayarly ogullar. Ýakalaryny köýgetmeli. Denanaň hemme ýer awrat, diňe ýüzi koşardan aşağı, topuğundan aşağı awrat. Köýkeden we görenne näme ikisi cehennemde diýip Hudaý hakykatan. Biz aňyrdan gelen elhamdülillah asly, şundan bir däp desturly bolan şeýle bir baý millet elhamdülillah. Hükmen köýlekimiz yeňli bolsun, yeňi uzun bolsun, ýarly bolsun, darda taşyp bolmasyn. Tasımızı yaka boylamızı köyketmen hiç olmadan ağzımız yaşamaklı bolsun. Zinanatin adamsını halallar. Adamsı bilen näme rahat bolmaly, emme başga ýerde hukman örtügülü bolmaly musulman dogullar. Bizim adımız awraýmy namusçanlyk bilendir, batyrlygymyz bilendir, gowy ahlak edeplimiz bardyr. İnşallah siz hukman şolunki baýlygymyz diýerdiň inşallah. İnşallah tahsirin salamyny geleňesiz, tahsiri görjekdämini tahsirin diýen zat bilen bolun inşallah. Uzun köýüne keň hukman tasnatyr köýgetmän hiç wagt. Oğrulary kiçik wagtynda dämi Türkmeniň öz olurlan bir aňyrda bir giyin köýüne kirbat nakşly. Şu Türkmeniň şöyle anýaklary geýmeli. Taşlaryna tümmertiýele, şöyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadisi var. Ahirde mana denalar gelir diye. Saçlarının tümmertiyen kellelerinin üstünde eyni dünyanın örküsü yanı eder. Olar beheşte girmeye dursun. Beheştin iyisi 500 yıllık yoldan kokuyup duran, burnu deyip duran. Şoňa değilsilmer diye doklar hakkında doğarlar. Ora haberdarak ol musulman doğan. Siz deyin inşallah Hudaýyň goly, Allah'ın den bendesi, Peygamberimiň ummatdämi, siz inşallah şu dine doğurdurun, dine doğurdurun. Saçlarınızı öğürün. Saçlar tümmetinin şeydası yok, saçlarını köyketmeyin. Hatta namaz okuyma farz bir çakıl zinanaň sallansa namazı batıl ýe. Bir çakıl sallansa.
şeyle örtgülü, hecaplı, hayali, şermli olmalı inşallah. Hudaý Taala hemmemize tawfik bersin inşallah. Dininiz, dünýäňiz abad bolsun. Alhamdulillah Türkmen hem dünýäsi baý, inşallah dini baý bolar. İnşallah yurt parahatçılık bolupdy, elhamdülillah emniyet parahatçılık bolupdy. Şulan hemmesi Hudaýyň beren zady. Elhamdülillah beýik bir hormatly prezidentimiz we Hudaýa şükür. Onun işgärleri we şunda takdir saqlyk bilen getiripdirler. Nämeden çüreyim? Şolan yüreklerine iman ma. Mescitler, cumgalar, bayramlar elhamdülillah uly derejede tutulupdy. Elhamdülillah şunun kadryny bilmeli. Hayır dua etmeli. Hudaý Taala şundan beýlek göstersin inşallah. Ozal kıyaqday gözlemeli, bu az kıyaqday gözlemeli. Sazıcan mudan fermayış etiye. Türkmenin özçi, yer bilen asman nimeyin, yer bilen arş yanak diye önkü zaman bilen fark etiye doğallar diye. İnşallah şonun devamı dedin Allah'ın diyen etmedir, Allah'ın diyen etmedir ha. Hudaý Taala haysim verilekler, Allah'ın diyenden gayrı dursa, Allah'ın gücü, kaharı heverekendir. Allah'ın hiç vakt şoğuysa oyunu yoktur. Alem cihan oyunun çürüm yaradamak, dine kulluktan çürüm yarattım diye Müslüman doğallar. Hudaý Taala hemmemize tawfik bersin inşallah canınıza yaşın uzak bolsun. Tawsiýan öýle namazy selim durarsy günne eýren turmaň nire kiçip bolsaň da çep bolsaň inşallah öýle namaz medenede gelersiň inşallah. Öýleden inşallah yarım saat medene sonra inşallah görüşersiniz. Hudaý Taala hemmemize tawfik bersin inşallah. Bir hayır dogadyr hamdahon tawsiýaň ogly. Näme dileňiz bolsa dini dünýä inşallah ýüregiňize alyň. Hudaý Taala inşallah hasaňyzy berer. Amin. Amin. Bize bir yana yoğlaktı. Takriben yarım saatte giyce aldık. İnşallah bize ne bağışlarsınız da. Canı sağ olun inşallah. Din dünya avaz var inşallah. Allah ömrünü Yol açsan inşallah. Hudaý yol versin inşallah. Tasir görürsünüz. Can? Ben bir yana takılmak var. Amin. Aha. Tamam.